Mähribanlaryna görşümiz ýaly bu günki ajaýyp toý dabaramyz Gurban baýramymyz dowam edip dur uly şatlyk şowhun bilen. Biziň ynha mähribanlary myhmanlarymyzyň arasynda söhbetdeş bolmak üçin özüňiz bilen tanyşdyraýyň. Men Ylýas Begenip şatlanyp. Biz her ýyl Gurban aýda ine Gunça Hiňňille üýşüpsiňiz. Konsertini Ilki görmäge bilen gelýäs. Biziň göwnümiz Gurban hoş baýramyňyz bolýar. Şu gutly bolsun. Gelen Kabul bolsun. myhmanlaram köp köp sag bolsun Allajan aýtýar. eden sadakalaňyz, Gurbanlarymyzam doga kabul bolsun. dilegleňiz. Täze ýyllere-de Hudaý ýetirsin. Gunça Allajan mydama ämin diýip gelsin. kabul etsin. Bizem göwnümiz şat bolsun. Şu gün goşa Mähriban baýram, käbämiz, goşa toý. Gunça halypaň gelýändigini Bu bilýärdiňizmi? gün hem gurbanlygyň ikilenji güni, Her ýylda şunýan hemem gyzykly biziň konsertler üçin berýär. Biz şu gijesini konsertlere gündiz edip zähmet çekýän Gunça halypaň Hormatly örän ajaýyp muşdaklary, Arkadagymyzyň mähriban doglan güni. käbelerimiz myhmanlar bilen söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Gunça halypaň biziň toýumyza gelýänini bilýärdiňizmi? Bilýän, hawa, bilýärdim. Öňem gelýärdimi ýa diňe şu ýyl geldimi? Ýok, öňem bir ýyllykda geldi. Ondan ýene her ýyl garaşýas-da gelerine. Görýäňizmi mähribanlar, Gunça halypaň fanatlary, muşdaklary Gunça halypa diýýär näçe gün bäri gelýär, her ýylda gelýärdi diýip, bu gün hem garaşdyk diýýär, Gurbanlygyň ikilenji güni gelýär diýip diýýär. Mähribanlar, Gunça halypaň fanatlary üçin toýlar toýlaşsyn, toýuňyz gutly bolsun! Men Tejen şäheriniň ýaşaýjysy, Tejen şäherindäki 34-nji orta mekdebiň mugallymy. Ine şu gün bütin Türkmenistanda Gurban baýramy bellenip dur. Gurban baýramyňyz gutly mübärek bolsun, kabul bolsun. Ine Hudaýjan şular ýaly baýramçylyklarda mydama duşmak nesip etsin. Ilki bilenem ine Gurban baýramam kabul bolsun, hemem dänem biziň Arkadagymyzyňam ýaşy uzak bolsun. Arkadagly Serdarymyzyň alyp barýan tutumly işleri mundan beýläk-de rowaçlyklara beslensin. Indi galyberse-de şu Gunça halypamyzy diňlemäne geldik. Ine halkymyzyň aglabasy şu ýere uly-kiçi hemmesi şuny diňlemäne geldiler. Her ýylam şu halypamyzy diňleýäs höwes bilen, garaşýas şuňa baýramçylygymyza. Bu günki baýramçylyk sanymyza Gunça halypaň gelýänini bilýärdiňizmi mähriban käbäm? Hawa, bilýärdik. Şoň üçin ýörite geldik ine şuna. Hemme görýänsiňiz daş-töweregimizdäki adamlaryň hemmesi şu halypany diňlemäne geldiler. Hawa. Köp sag boluň mähriban käbäm. Siziň hem işiňizde uly-uly üstünlikler arzuw etýäs. Baýramlar gutly bolsun. Ähli musulman iline, ähli türkmen halkyna kabul bolsun diýesim gelýär. Esasan hem öz Tejen ilimize, Tejen şäherimize Gurban baýramlary kabul bolsun. Allajan şuny ýaly mümkinçilikleri döredýän hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Serdarymyza köp-köp sag bolsun aýdýas. Esasan hem Tejen halkyna şuny ýaly çäreleri gurnap berýän Baýram aga has köp sag bolsunymyzy aýdýas. Ýedigen kafeň ähli agzybir agzalaryna, ähli oglanlaryna sag bol Taňryýalkasymyzy aýdýas. Gurban baýramlaryňyzam gutly bolsun. Sorag beresim gelýär Ata Geliş. Gunça halypaň gelýändiginden habaryň bardymy? Hawa Gunça halypaň gelýäninden bir küçün öň ýany habarly. Özümiz söýüp diňleýän bagşymyz, gowy bagşy, hormat goýýas. Atageldi, Gunça halypa diýlende ilki bilen halypa aýdymçylaň haýsy ýadyňa düşýär? Nurmuhammet Meredow. Gunça bagşy diýlende Nurmuhammet Meredow göz öňüme gelýär. Sebäbi internetde zatda-da kän bile aýtýan aýdymlary, zatlary bilmedim, ony görmedik. Tejenliler, hatda türkmen halky az-azdyr görmedik aýdymlaryny diňlemedik ildeşlerimiz ýokmuka diýýän. Görýäňizmi mähribanlarym? Gunça halypa diýlende, halypa bagşymyz neresse Nurmuhammet Meredow ýadymyza düşýär diýýär. Ýagny, mähribanlar, bu günki ajaýyp toýumyzda sizem tüýs ýürekden gutlaýas Atageldi. Öz işiňde uly-uly üstünlikler arzuw edýän. Işiňde üstünlik. Edebiň başy soňy salamdyr, Ýürek joşy göwün hoşy salamdyr. Bizi ulus ile goşýan salamdyr, Ilden çykýaň. Ondan ýüzüň öwürseň. Salam älek mähriban Tejen ili. Ine şu gün hemmäňiz baýram gününde begenip şatlanyp Hiňňillige üýşüpsiňiz. Ilki bilen Gurban baýramyňyz gutly bolsun. Kabul bolsun. Allajan eden sadakalaňyz, doga dilegleňiz Allajan ämin diýip kabul etsin. Şu gün goşa baýram, goşa toý. Bu gün hem gurbanlygyň ikilenji güni, hemem biziň üçin. Gijesini gündiz edip zähmet çekýän hormatly Arkadagymyzyň doglan güni. Hormatly Arkadagymyza 18 müň älemi ýaradan Alladan berk jan saglyk arzuw edýäs. Jany sag bolsun, başy dik bolsun. Mydama aramyzda bolsun. Arkadagly Serdarymyza-da ömür bersin. Mähriban doganlar, ýene bir ýola gurbanlygyňyz kabul bolsun. Ýaňlanjak aýdymlar, oýnanjak oýunlar, tanslar hemmesi siziňki bolsun. Siziň hezil edip diňläp duran keýpiňiz biziňki bolsun. Gürleşdikmi? Döneýin. Ilki bilen häzir bir zady aýdyp geçesimiz gelýär. Men ýokarda durun, siz aşakda dursuňyz. Men telefon nomerimi aýdýan. Ýörite oglanlar, gyzlar işläp oturýarlar. Diňläsiňiz gelýän aýdymlary, göresiňiz gelýän oýunlary, beresiňiz gelýän soraglary Şol telefon nomerime sms edip bilersiňiz. Atam-abam ýatyr Sen topragymda, sen meniň namysym, arym, tejenim. Göbek ganym daman ak kükregimde, parahat ýaşaýan illi tejenim. Göbek ganym daman ak kükregimde, Parahat ýaşaýan illi geçenim. Çagalygym sende bilinmän geçdi, Göwnüm ganatlanyp asmana uçdy. Şol süýji ýyllaryň arasyn açdy, Ýaşlygymy gursagna alyp geçenim. Şol süýji ýyllaryň arasyn açdy, Ýaşlygym gursagna sorup geçenim. Waharman nawully atyz meýdanlyk, Içinde gaýduwsyz gezber daýhanlyk. Sazanda bagşyly ýaňlanyp sazlar, Ussat halypalam il keçeniz. Sazanda bagşyly ýaňlanyp sazlar, Ussat halypalam il keçeniz. Gör näçe ägirtler geçipdir ýaşap, Ýazyjy şahyrlar billerin guşap. Goça gyzyň gelip topragyn ogşar, Diýer men seni ýa söýýän keçenim. Goça gyzyň gelip topragyn ogşap, Diýer men seni söýýän keçenim. Hany bile! Keçenim, keçenim, meniň keçenim. Men seni ýürekden söýýän Tejenim. Topragyma tagzym. Size döneýin Tejenim. Döneýin ömrüňiz bolsun. Düşünýän aşgazanyňyz nagruzkadyr dograma, palow çekdirme. Hawa, el çarpmagam kynraçykdyr. Ýaryňyz diňlemäne gelensiňiz, ýaryňyz sveži gybat üçin gelensiňiz. Ýaryňyz näme geýdikä diýip gelensiňiz. Düşünýän, Allah kuwwat bersin. Ýöne näme? Şonda-da göwnüňizi açyp oturyň mähribanlar. Size döneýin. Näçe ýyllar boldy duşuşmadyk, şükürler bolsun, şu gün duşuşyp durus. Elbetde, araňyzda şo ýyllaram gelip diňlänleňiz bar bolsa eliňizi göteriň. Jana. 18 sanjak. Galanlaňyz swieža bu gün. Swiežalar üçin ony aýtmaly-la bu gün-ä. Döneýin, ömrüňiz bolsun. Janyňyz sag bolsun. Ýöne siz bilen didarlaşmana sebäp bolýan doganjygymyz bar. Ýedigen kafeň, ysgynly döwletli kafeň eýesi Baýram doganymyz üçin bir gowadyp el el çarpmagyňyzy haýyşt edýän. Baýram doganjygym şu şapaklar size bolsun. Allajan yrskyň kän bolsun sebäbi öz obadaşlaň üçin jaň edip Gunça dogan gel bir gowy aýdymlar aýdyp ber hezil edip diňlesinler diýip Siziň üçin getirýär bizi mähribanlar, siziň üçin çagyrýar. Döneýin, şapak şarpanlar bar baýram üçin. Allajan eliňiz paçka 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 gök manatdan bolsun-a. Çapmadyklar bar, olaram aýlyga garaşyp ýaşasyn. Indi bärde mähriban ýigitlemizem dur, gelinlemizem dur. Mähribanlar ýene bir gezek gaýtalaýas. Eger diňläsiňiz gelýän aýdymlaryňyz bar bolsa, Biziň telefon nomerimize sms edip bilersiňiz soraglaryňyz bar bolsa. Hawa pul soramasaňyz bolýar galan zat hiç. Haýyşdyňyzy hökman kabul ederis mähribanlar. Ine ýigitler dur ýigitlerim. Siz öýkelemäň gunça ýöne ýigitler diýýärdi gyp gep edäýmäňmi? Sebäbi ýigitsiz ýaşaýyş ýok bilýäňiz-ä. Bula bolmasa aç ölýäňiz-ä. Döneýin. Dünýäň bezegi ýigitler. Gyzlaň ýüregi ýigitler. Gelinleň geregi ýigitler. Sizsiz gelinleň organizmi stuk berýär-eý ýigitler. Ýigitler üçin. Ýigitler ýigitlerdir, muziki muziki. Ey haýda çyk. Ähli şahyr öpýär gelin gyzlary, Şan-şerýatlaryň çykardylar sözleri. Öwüt aýdym aýdýarlar gelin gyzlary, Size özüm öwäýin-de sen boljak däl. Öwüt aýdym aýdýarlar gelin gyzlary, Size özüm öwäýin-de sen boljak däl. Bir günde müň işe ýetişýän erkek, Agyrdan agyr işi edýän erkek. Hojalygyň agyr ýüküni çekýän erkek. Mert ýürekli ýigitlerimiz ýaşasyn. Hojalygyň agyr ýüküni çekýän erkek. Mert ýürekli ýigitlerimiz ýaşasyn. Mert ýürekli daýawrak daýawrak dogumly dogumly erkekler köpelsin. Ha ha! Derde gazanyp üýşürýänem siz, Hojalyk diýip kelle çişirýänem siz. Dünýäni göz öňüme getiremok sizsiz, Mert ýürekli edermen ýigitler ýaşasyn. Dünýäni göz öňüme getiremok sizsiz, Mert. Seň ýaşaýşyň ýoluny bilýärler. Mert ýürekli edermen ýigitler ýaşasyn. Ha! Mert ýürekli ýigitler köpelsin! Ha! Ähli şahyr öwýär iliň gyzlary, Saz-perýatdan çykardylar sesleri. Öwüp aýdym aýdýarlar gelin-gyzlary, Sizi özüm öwäýmesem boljak däl. Öwüp aýdym aýdýarlar gelin-gyzlary, Sizi özüm öwäýmesem boljak däl. Hemme bagşy aýdýar gyzlarymyz hakda, Hiç kim oglanlary wasp edenok. Men-ä sizi öwjek şul aýdymymda, Öwgä mynasyp ýigitler ýaşasyn. Men-ä sizi öwjek şul aýdymymda, Öwgä mynasyp erkekler ýaşasyn. Men-ä sizi öwjek şul aýdymymda, Öwgä mynasyp ýigitler ýaşasyn. Nirden çykdyň eý sen? Aşgabatda. Aý tüweleme. Biräňem kiçisi çakar diýýär-ä. Betjek eken bu. Ýüregim ýardy aýdyp çykanlar ota özündemi diýerdim. Döneýin. Mähriban doganlar, ýene bir ýola täze gelip gelip duran doganlarymyz bardyr. Hemmäňize salam älek. Ýene bir ýola gurbanlygyňyz kabul bolsun. Allajan Hudaýjan indiki ýyllara-da nesip etsin baş saglygynda birek birek bilen didarlaşmak nesip etsin. Men diýen musurmanyň bagty ýatmasyn. Men diýen musurmanyň güler ýüzi solmasyn. Her bir musurmanyň gapysynda Allajan toýlar bolsun. Mähribanlar Eger tans edesiňiz gelýänem bolsa çekinmeli däl, aýdyň. Bu zapçaslar süýşürýän beýle. Onuň tans etdirýän size gürleşdikmi? Arkaýyn aýdyp bilersiňiz mähribanlar. Bu dünýede ýeke bolmaga aňsat däl. Aglasa dogan aglar, galany ýalan aglar. Eger doganyň ýok bolsa, birjejik dostuň bolsun. Dogan ýaly aglar diýýär. Dost bolsun, goý ol pul dosty bolmasyn. Dostum bolsun, meň kär dostum bolmasyn. Dostum bolsun, aş dostum bolmasyn. Dostum bolsun, goý ol birjejik bolsun. Ýöne ol meň hakyky dostum bolsun. Arzuw edýän agalar bir gowy dostum bolsa bir gowy dostum bolsa Arzuw edýän agalar bir gowy dostum bolsa bir gowy dostum bolsa Gülen ýerimde gülüp aglanymda aglasa Aglanymda aglasa, Gülen ýerimde gülüp, Aglanymda aglasa, Aglanymda aglasa. Başyma iş düşende, Doganlarym ylgasa, Gaýgysyz ýaşap bormy, Bu ýalançy dünýede, Bu bäş günlük dünýede. Başyma iş düşende, Doganlarym ylgasa, Gaýgysyz ýaşap bormy, Bu ýalançy dünýede, Bu bäş günlük dünýede. Gaýgysyz ýaşaýan barmyka, Bu soňy puç dünýede? Aşyk bolup dünýede Bäş gün döwran sürmedim, Bäş gün döwran sürmedim. Gowy dosty görmedim, gowy dosty görmedim. Enem atam wesýetin ýaşlyk etdim almadym. Arman içinde galdym bu ýalançy dünýede, bu bäş günlük dünýede. Enem atam wesýetin ýaşlyk etdim almadym. Armanly galdym men bu ýalançy dünýede, bu bäş günlük dünýede. Armanly bolmaly bu soňkuş dünýede. Aýtsam arzy-halymy, Allam nazar salarmy, Hudaý nazar salarmy? Uçradym güýçli derde, Eý dermany bolarmy, Eý dermany bolarmy? Uçradym güýçli derde, Eý dermany bolarmy, Eý dermany bolarmy? Bu gün ýatlap ýanyma, Doganlarym gelermi? Arman içinde galdym, Bu ýalançy dünýede, Bu bäş günlük dünýede. Bu gün ýatlap ýanyma, Söýgülimem gelermi? Arman içinde galdym, Bu ýalançy dünýede, Bu bäş günlük dünýede. Ay berekella sağlamalar. Ýene böyle gaýtalan. Lay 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 la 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 lay lay la la. Hey! İleri diyen Allahcan Geçirsin günem olsa Geçirsin günem olsa Bu İslam dinini Menin yüreğime salsa Menin kalbime salsa Bu İslam dinini Menin yüreğime salsa Menin kalbime salsa Bu yatlap yanıma Doganlarym ylgasa Arman içinde galdym Bu ýalançy dünýede Bu bäş günlük dünýede Bu ýatlap ýanyma Söýgülimem dolansa Arman içinde galdym Bu ýalançy dünýede Bu bäş günlük dünýede Bu ýalançy dünýede Bu bäş günlük dünýede. Mähribanlar SMS-leriňiz gelip dur. Ýaňy bir SMS gelipdir, erkekler hakda aýt diýipdir. Men ýüregim duýan ýaly erkekler hakda aýtdym. Ýigitler razy boluň. Ondan ýene-de tansiwalny aýdymlaryny haýyşt edipsiňiz hökman tansiwalny aýdymlaram bolar. Şeýle-de ýörite biri haýyşt edipdir, eger mümkin bolsa ejeler barada bir aýdym aýdyp berseň diýipdir. Men öz täze ýazan aýdymym Eje meniň ýüregim gysýa diýen aýdymy size ýerine ýetirip berjek. Diňläň, lezzet alyň. Ýürejigiňize melhem bolsun. Eje jan. Eje jan, soňky döwür şeýle bir ýüregim gysýa. Kiçijik çaga bolaýsadym, Täzeden guçajygyma giräýsedim jan ejem. Eýýäm näçe wagt sakladym gizläp, Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar? Tapmadym derdime delalat gözle, Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar? Tapmadym derdime delalat gözle. Ejenem üçin meniň ýüregim gysýar. Duzum iýen adamlar meniň öňümi kesýär. Dost diýenim duşman bolýar, depämden basýar. Eje jan, soňky döwür meň ýüregim gysýar. Eje bolmak kyn eken-ä, jan ejem. Eje bolmak kyn eken, janym ejem. Aýtsam-da ýanýanym ataşym hakda Diňleýän ýok meni kagyz galamdan başga Üşeýän göýä men galan deý gyşda Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar Üşeýän göýä men galan deý gyşda Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar Duz diýen adamlar meniň ýeňsämden basýar Dost diýenim duşman bolýar öňümi kesýär Ulalmak kyn eken jan ejem Täzeden bir dünýä insem Gussasyz bolaýsam jan ejem Hiç ulalmasadym jan ejem Ýeňsämden gep edip kim basýa egnim Kim ýüregimi gyýa Kim ýykýa göwnüm Ýeňsämden gep edýäler Kim basýa egnim Kim ýüregimi gyýa Kim ýykýa göwnüm Aýtsana jan ejem Bu niçik döwrüm Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar Aýtsana jan ejem bu niçik döwrüm Eje näme üçin meniň ýüregim gysýar Dost diýenim duşman bolýar Ýeňsämden basýar Dost diýenim duşman bolýar Öňümi kesýär Senden başga dostum ýok eken-ä, jan ejem. Şeýle bir ýüregim gysýar, jan ejem. Ulanmak kyn eken-ä, jan ejem. Bir ýerde ynjydym bolaýsam seni Bagyşla jan ejem bagyşla meni Bir ýerde ynjydym bolaýsam seni Bagyşla jan ejem bagyşla meni Ondan däl bolaýsa aýdyň siz hany Onda näme üçin meniň ýüregim gysýar Ondan däl bolaýsa aýdyň siz hany Onda näme üçin meniň ýüregim gysýar Dost diýenim duşman bolýar, ýeňsämden basýar. Duz diýen adamlar meniň öňümi kesýär. Eje jan, men gaty eje dileýän, jan ejem. Men Soňky döwür şeýle bir ýüregim gysýar. Hemmämiz şapak şapjak eller ýokarda. ýaşasyn Allajan ýer ýüzünde ýaşaýan saçyňyza ak gar ýagan eneler size döneýin siz barsyňyz ýer ýüzi durandyr siziň dogaňyz bilen biziň başymyz dik gezip ýörendiris ýer ýüzünde ýaşaýan ejelere tagzym döneýin parahat dogan barmy sizmi hä parahat kakaňa salam aýt bormy. Bolmy? Şumatdan kakaçyl ekeniň tüweleme. Deň-deň aýtdy. Allajan elbetde kakalaryňam ömri bolsun. Türkmende bir söz bar, Ata razy, Alla razy, ene razy, pygamber razy diýýär. Jennet nirdekä diýip ýörmäň, jennet uzakda däl. Jennet ejeňiziň aýagynyň aşagyndadyr diýýär. Mähriban ejeler, kakalar ömrüňiz bolsun, janyňyz sag bolsun. Indi birazajyk didarlaşmasagam-a bolanok. Açyk reňk Mysal üçin, sen aýdymçy bol, hawa, biznesmen bol, kameraçy bol, sazanda bol, daýhan bol, her kimiň gowy görüp diňleýän aýdymçysy bolýar, şeýle dälmi? Her kim birini gowy görýändir şu wagt sorap çyksak. Meňem ýadaw wagtym, Azajyk bir gaharlanan wagtym diňleýän bagşylam aýdymçylarym bar. Söýüp diňleýän şolary. Häzir men şolaň aýdymyndan birje bent ýerine ýetirýän, hersinikiden bir bent. Bilene-de sowgat getirdim. Şol aýdymyň kimkidigine ýöne duran ýeriňizde gygyraňyzok, men ýörite düşýän ýanyňyza. Eliňizi göterýäňiz, bolmy? Juda bilseňiz iki eliňizi. Ondan juda görmejek bolsam äriňi çagyryp dört el göteriň. Äriňizden gapdalyňyzda saklamaly. Bir gadyryny bileňiz oga. Döneýin. Gitdikmi, başladykmy? Dym-dyrslyk ýöne size degişli däl çagajyklar, bolmy? Gürleşdik. Indi ýigitlere degişli gelinlere, daýzalara. Unutdum geçenleri, ýüregimi ýakanlary, ýalandan bakanlary. Unutdum bu gün gitsinler ýar ýaryna, jany janyna, her kim öz ýoluna. Tak, birinji el şu ýerde galdy. Barýan men. Hany ýaňy oglan elini göterdi. Hä tüweleme. Salam. Kabul bolsun doganjygym. Men gaýtalaýynmy ýa jogap berjekmi? Şamyrat Orazow. Şapak çarpýar Şamyrat Orazow. Meň söýgüli aýdymçym. Adyň? Merdan. Merdan. Merdanjan näçe çagaň bar? Gyzjagazyň. Täze öýlendiňmi? Döneýin, aý tüweleme aý iş bar indi. Döneýin, saňa berjek gel, gelin saňa berjek. Garypma, gowy sakla. Döneýin, şapak çarpsak bildi. Şowhunlyja el çarpyşmalar Gunça halypa üçin. Dowam edýäs. Dowam edýäs mähribanlar, men ýokarda durmasam siziň eliňizi göremok. Ýene ýokary çykmaly bolýan. Indi Ikinji aýdymym. Aşyk boldum Leýli, Leýli, Kurbanyň bolaýyn Leýli. Gel, gel, gel. Süýş, süýş. Gel gara gözüm. Döneýin-ä, döneýin-ä. Muň indi dökeniň gördüm şu wagt. Gutly bolsun baýramyň kim? Kim? Kim ahyrly goňşyňmy? Leýla Şadurdyýewa. Onda Leýla Şadurdyýewaň ýene birje aýdymyny aýdyp beribiljekmi, ýatlatjakmy? Döneýin Leýla Şadurdyýewa söýgüli bagşym. Şapak çarpýas Leýla halyp üçin. Dowam edýäs. Seni bir men özgelere geregim Bu dünýede diňe sensiň geregim Haý geregim Bu dünýede diňe sensiň geregim Gel Aý tüweleme Tejen halky aktiwdir Şapak şarpmaly owadan gelnimiz gelýär Gel garagözüm öz adyňy aýtmaga gör jan dogan. Kim? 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 Mekan Ýazmyradow garyndaşymy sen? Döneýin. Ýok, ýalňyşdyň. Gel. Gel. Ýok, sen aýtdyň. Gel, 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 gel. Neme? Men ýaly tegelejik gelneje, gel. Gel, gel. Seni bir men özgelere geregim. Bu dünýede diňe sensiň geregim. Annagül Myratdurdyýew. Halyp üçin el çarpalyň mähribanlar. Annagül Myratdurdyýew üçin. Annagül Myratdurdyýewiň Annagül Myratdurdyýewiň aýdymlaryny diňläp ulaldym. Ömri bolsun. Ençe habar gelmedi senden Ýa-da göwnüň geçdimi menden Ençe garaşdym ýyllar geçdi Gel, gel Saryýaly gyz gel. Ýalňyşdyň şu ýerde durýaň, ştrafnoý tans edýäň bormy? Ýalňyşanlar goýberemok. Aýrylyň çagajyklar. Hany kim? Familiýasy? Eldar Ahmedow söýgüli aýdymçym. El çarpýas mähribanlar. Hemmämiz. Agy gerekdäm baýyň heleý öýdýän sen-ä. Bagşy halky bermän halanak alman halaýa berýänlere gelip maňlaýyňy degir. Hä çagam? Hä surata düşjekmi? Döneýin. Dowam edýäs. Iň soňky. Içgin tanajak bol, tirkeşen çagyň. Gel ýigit, gel ýigitler çagyralyň-da ýigitler gel. Gel, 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 gel. Gel çagam, ýöne sen erkek-ä, ýanyma gelsene. Şu çagalary açyk süýşüräýeliň, mähribanlar. Gel jigim jan, aý berekella. Adym öz adym. Arslan. Arslan! Ýaňky aýdymam kim ýerine ýetirýär? Döneýin. Pälwanjan, söýgüli bagşym! El çarpaly mähribanlar! Arslanjan adyň-a Arslan. Sen Elbetde bilýänsiňem bilýänem dälsiň. Men bulara berýän sowgadymy berjek gel. Men eşitýäňmi Kerim sport diýip. Begenç sport diýip eşitýäňmi? Şol oglanlardan sowgat alyp gaýtdym. Hä, Begenç sportdan. Begenjiň özi bilenok ondan söwda edýänini. Işgärlem barýa alýa gaýdýa o bilenok. Halal zähmet çekýän oglanlar şolaňkydan saňa sowgat gowşurýan. Nesip etsin. Bir ýerde durmaýanski bolsun, homy? Dwiženi. Hany? Heleýden gorkmadyk imanam ýokdur jigimjan, Allah kuwwat bersin. Döneýin. Indi. Saçyňa gar ýagsa-da, söýgim saňa garyşar. Gel, gel. Tiz gel, tiz gel. Aý tüweleme elinde-de kopuz gala. Suwsaýaňmy? Şumat aýdym kim aýdýar? Döneýin! Eneş Rejepowa şapak çarpýas halypamyz üçin. Eneş Rejepowa. Döneýin. Dowam edýäsmi? Ýigitler näme passiwsiz, aktiw bolalyň-da. Ýekeje gezek şeýdäý-dä. Eşidämi? Ýekeje gezek şeýdäý-dä. Ýigitler. Bulara beredeý. Döneý. Ulukarrak, ulukarraklardan bilýän ýokmy, ululardan bilýän ýokmy? Gel. Gel gara futbolkaly. Özüňem şony aýdyp ber ýöne bolýamy? Eşidämi? Ýekeje gezek şeýdäý-dä. Eşidämi? Gel jigim, çykaý bäri. Çykybilýäňmi? Kömekleşeýinmi? Aý, berekella. Öz adyň? Kuwat. Kuwatjan. Gutly bolsun jigimjan baýramyň. Eşidämi, ýekeje gezek şeýdäý-dä diýip beräý-dä. Ol aýdymy bilemok. Onda kim muny aýdýan? Aýdaýma. Aho sen aýtjak diýip başladyň maňa aýdaý özüň diýýäň. Seň özüň aýt men bilemok. Kerim a diýen ýöne. Aýdaý özüň aýdaý. Däneýin. Kerimjan, şapak şarpaly. Kerimjan, aýdaý özüň diýip ol ýüregim ýaryldy. Men özüm aýdyp padarkany bermeli bolsam nähili boldy aýtdy diýip. Saňa-da Kerim sport, Begenç sport. Şu ýigitler özüm balet edýän, olar meni tananok, menem olary tanamok. Hawa. Şolaň at, şolaň magazynyndan ýörite özüm satyn aldym. Nesip etsin. Bir ýerde durmaýanski zatdyr. Öýlendiň näme? Eý, onda wapşe çykarmaýşyň gyşda-da bormy? Şapak şarpalyň mähribanlar, ömrüňiz bolsun, janyňyz sag bolsun. Allajan ýüzüňizde gülki bolsun, dowam edýäs. Entäk. Birek-biregiň didarymyzdan doýuşamyzok. Entäk men sizi ýaňy-ýaňy görüp başladym. Diýmek, Nurmuhammet Meredowy ýatlap aýdym aýdyp ber diýip haýyşt edipsiňiz. Hä? Şeýlemi, Nurmuhammet Meredowyň aýdymlary diýýä. Nurmuhammet Meredowyň aýdymlary gaty kän. Ruhy şat bolsun, aramyzdan ir gitdi, Alla gerekdir. Hemmämizden razy bolsun. Biziň ýüregimizde ýaşaýar, Nurjan ölenok. Ýüregimizde ýaşaýar. Ham bir gowy şabak şarpa mähribanlar döneýin. Aýdym aýtjakmy? Döneýin, eljagazyňa döneýin. Indi geliň ýigitleň göwnünden turaýjak aýdymlaryň birini ýerine ýetirip bereli. Özbek dostluk baradamy? Ýene bir ýola gaýtalaýas. Dostluk, dostum diýip özbek aýdymyny ýerine ýetirip ber diýipdir. Hany başardygymyzdan dostum diýen aýdymy ýerine ýetirip berýäs. Bes. Hemme eller ýokarda! Bir dostum bar bizlerdedir bolalikmi Bir dostum bar ürgededir danalikmi Görüşkende ötken günden gepleşemiz Sağın zirde sağın zirde bolalikmi Bir dostum var bizlerdedir bolalikmi Ey bir dostum var ürgededir danalikmi Görüşkende ötken günden gepleşemiz Sağın zirde sağın zirde bolalikmi Hey dostum dostum Sağın dinle sağın dinle bolalikmi Hey dostum dostum Sağın dinle sağın dinle bolalikmi Eller ýokarda! Hemmämiz şadyýan! Bir dostum var karındaş tek bulup gitken Bir dostum var boyliklerge tolup gitken Bir dostum var hazır misafirlikte Aramızda yüreğimiz yulup gitken Bir dostum var karındaş tek bulup gitken Hey bir dostum var boyliklerge tolup gitken Bir dostum var hazır misafirlikte Aramızda yüreğimiz yulup gitken Hey dostum dostum Sağın dinle sağın dinle balalikne Hey dostum dostum Sağın dinle sağın dinle balalikne Mähribanlar gynansakda wagtymyz çäkli eken. Men sizden doýamok, sizem menden doýaňzok. Belki indiki ýylam şeýdip duşarys, ýöne irräk duşaly, bom nesip bolsa. Men bir guş, ganatym siz mähribanlarym. Men bir bilbil, güllerim siz mähribanlarym. Gülsüz bilbil baga girip saýrarmy? Ganatsyz guş asmanda erkin ýaýnarmy? Aşyk Aýdyň pirimiň patasy bilen, Baba Gammarymyň dogasy bilen, Meni söýýänleri Allajan söýsün, Gunça, gunçadyr diňe siz bilen. Dogry, süri bolmaýar-a agsaksyz. Biriň söýüp diňleýäň, biriň at dakyp. Beýik Allajanymyň beren zehini bolmasa, halkyň öňünde durup görüň-dä siz çykyp. Ýok. Men öýke saklamok. Gyýbatam bar, gepem bar. Biriňiz ýigrenseňiz, biriňiz diýýäňiz Gunça jan sen zor. Berekella diýiň. Tüweleme diýiň. Men diňe şujagaz sözlere zar. Gunçany gunça edýän diňe sizsiňiz. Meni alyň, surata däl, ýürege. Siziň ýüregiňizde baky ýaşaýyn. Aýdymlarym melhem bolsun ýürejigiňize, Meni söýýän muşdaklarym üçin joşaýyn. Kimseler seredýäler ýagşy gözi bilen, Kimseler öwýä meni ýagşy söz bilen. Gunça gunçadyr il-gün diňe siz bilen, Allamyň beren bu käri aýdymçy gyzyňyz men. Kimseler aýdymym diňleýä, kimseler öwýä. Kimseler berekella diýýä, kimselerem döwýä. Wah, bu käri bendesine Allajan berýä. Allajanymyň beren bu käri aýdymçy gyzyňyz men. Aýdym-saz muşdaklaryn edeýin razy. Diňlänleri söýjek men aýdymy-sazy. Men Allanyň gyzy. Men halkyň gyzy. Allajanymyň beren bu käri. Aýdymçy gyzyňyz men. Allajandan bardyr meniň dilegim. Jan saglyk, agzybirlik, abraý meniň geregim. Mähriban muşdaklarym, siziň üçin urup dur meniň ýüregim. Allajanymyň beren bu käri aýdymçy gyzyňyz men. Allahymyň beren bu käri şahyr gyzyňyz.